Nepallı häkimetlerin sosial ulgamlary petiklemegi netijesinde başlanan halk protestleri barada habarlaryň fonunda türkmen ýaşlarynyň arasynda hem ýurtdaky internet çäklendirmeleri, raýatlaryň erkin maglumat alma hukuklarynyň baskylanmagy bilen bagly pikir alışmalaryň ýygzamlaşýanlygy habar berilýär. Nepally premier ministriň işden çekilmegine getiren protestler polisiýa bilen korrupsiýa garşy nägilelik bildirýän adamlaryň arasynda bolan çaknyşyklaryň 20 çemesi adamın ölümünü, yüzlerce adamın yaralanmagyna getirmegi bilen zorluğa ýazdy. Bu habarlar maglumat boşlugyny saklanylmaga çalşylýan Türkmenistana hem gelip ýetdi we ila arasynda ýygzamlaşýan syýasy pikir alışmalaryň ýene biraz ýitileşmegine iteregi berdi. Azatlygyň marifetindäki çeşmeleri habar berýär. Anonimlik şertinde urlaşan raýatlaryň sözlerine görä, Nepal wakalary türkmen mektepleriniň 9-njy, 12-nji sınıf okuwçylary bilen mektep molumlarynyň arasynda, häkimlik we polisiýa işgärleriniň arasynda ýeti çekişmeler döretdi. Biziň mektebimizde okuw ýylynyň ilkinji hepdesinden dilegçilik şow-şowy ýatyp ýatmanka polisiýa we bilim bölümünden barlykçylar geldi. Olar okuwçylaryň mobil telefonlaryny barlap, VPN, ChatGPT ýaly tilsimleriň gurnalyp gurnalmandygyny anykladylar. Sol programmalar tapylan telefonlaryň eýerlerine haýwadatyldy. Olaryň enatasyny mektebe çagyryp, jerime tölemekleri talap edildi. Deyip Bayramali etrafyndaky bir mektepde bolan wakanyň jikmejikliklerini öwrenen çeşme aýtdy. Onuň sözlerine görä, okuwçylaryň käbiri bu talap bilen alalaşmady. Adaty urulan tabinlikden çykyp öz hak hukuklaryny talap edip başlady. Mugallimlaryň polisiýa we häkimlik bilen jedelleşme, tiýatrda goşulma diýen sözleri indi köplenç netije bermeýär. Ýokary sınıf okuwçylary öz telefonlaryny alan polisiýa, häkimlik edaralarynyň wekillerini ýüzlenip, "Siziň nähili hakyňyz bar? Ata-enelerimize jerime salmagy." Sol VPN-leri MHM-niň işgärleriniň açaçan tatýanyndan habaryňyz ýokmy? Ýa-da biziň ýurdumyzda tas doly petiklenen internete girmäge adaty adamyň haky ýokmy? diýen ýaly soraglary berdiler. Polisiýa, häkimlik we mektep wekilleriniň okuwçylara "Sen näme? Siýasata garşymy? Näme? Prezidente garşymy?" diýen ýaly soraglary ýaşlary gorkuzman tersine has gyzdyrdy diýip bu ýagdaýa şaýat bolan pedagog aýtdy. Mugallimler pikirini aýdýan okuwçylary güýç bilen sınıf otogyndan çykaryp, sport zalyna ekitmekçi bolanlarynda sınıfta oturan çağalaryň ençemesi öz sınıfdaşlaryny goramagy tinançdy. Netijede polisiýa işgärleri häzir amon çağıryp baryňy ekder diýip ýaşlary gorkuzmagy çalyşdy. Ýöne derrew okuwçylary köşeşdirmek üçin tutulan ýaşlary göýberdiler. Diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Polisiýa we häkimlik işgärleri ahyry ýaşlaryň talabyna boyun boldular we Bayramali etrafyndaky çeşmäniň sözlerine görä alynan telefonlary molumlara gaýtaryp düşündiriş hatlaryny alyp ýerine bermegi tawsyryp gitdiler. Okuwçylar düşündiriş hatlaryny talap edýän molumlara "Size hiç ýyly hormatymyz ýok. Siz biziň mertebämizde bir kanun talaplary bilen gelýän resmiler goraýaňyz" diýdiler diýip Azatlygyň söhbetdeşi aýtdy. Bu wakanyň habary derrew etrawyň beýleki mekteplerine de ýetdi we ýaşlar telefon warlamak üçin gelen adamlara dillen gaýtawl bermegi başardylar diýip yerli syýynça aýtdy. Bilim ulgamyndaky syýynçynyň tasdiklamagyna görä, häkimetleriň ýaşlaryň internet we maglumat alma hukuklaryny bir çäklendirme uğruna edýän tagallalary okuwçylaryň arasynda barhakan nägilelige getirip başlady. Häzirlikçe Vilayet Baş Bilim Müdürlügi mahkeme we polisiýa basyşyna jogap hökmünde etraf we şäher bilim bölümlerini hak hukuk talaplary we gaýtawl aksiýalary ýüze çykan mektepleriň administrasiýalaryna edilýän basyşy güýçlendirmegi tawşyrdy.
deyip sıyınsa etdi we baş film müdürlüğünün ýaşlaryň şeýle syýasy işçiligine soňky 10 ýyllyklaryň dowamyna megerem ilkinji gezek gawat gelýändigini belledi. Bilim emeldarlar üçin bu gaty geň ýagdaý. Müdürlük näme etjegini hem bilenok. Sebäbi ýyllar boýy bir kemsiz işläp gelen gorkuzmak, haýwa tatmak we semetmek çäreleri oňy netije bermän başlady. Öz hak hukuklaryny talap edýän ýaşlaryň sany göz görteli artyp ugrady. Deyip Marli bilim hünermeni öz pikirini aýtdy. Ýurdun Balkan, Daşul we Lewap vilayetlerinde hem ýaşlar Nepalda bolup geçen wakalary ara alyp maslahatlaşýar. Mektep okuwçylary zet nesli diýilýänleriň protestleriniň sosial ulgamlara goýulan petikleriň aýrylmagyny getirmek barada muallimler bilen çekişme girýärler diýip çeşmeler aýdýar. Siýasy pikir alışmalar baradaky maglumatlar Balkanyň Balkanawat, Gyzlarbat we Türkmenbaş şäherlerinden hem gelýär. Ýokarsyn okuwçylary, muallimlary Nepaldaky protestleriň öýlerini, türkmen ýaşlaryny hem ruhlandyrýanlygyny aýdýarlar diýip bir pedagog aýtdy. Daşul, Gubodag, Andalip, Könrügün çal şäherleriň mekteplerinde hem ýokary sınıf okuwçylary, muallimlary näme üçin Nepally 13-28 ýaşly ýaşlar ýurdun siýasatyny 50 saklap bilýärler. Emma Türkmenistanyny durmuşa degişli islenlik soragy siýasaty goşulma diýip jogap berýärler diýen ýaly soraglary berýärler diýip adatlygyň bir çeşmesi aýtdy. Lewaply ýaşlar hem Nepaldaky ýaşlaryň protestler hakynda pikir alýarlar. Mekteplerde muallimler bilen siýasy çekişmeleri girýärler diýip habarçymyz bilen anonimlik şertinde urlaşan hünermen aýtdy. Dänew, Kerki, Türkmenawat şäherlerinde mektep okuwçylary, muallimleri yaranjaňlykda aýplaýarlar. Türkmenistanda ýaşlaryň tas ähli hak hukuklarynyň çäklendirilmeginde nägile bolýarlar. Jedelleşen okuwçylary omon çağırmak haýwatyna atan muallima basym başyňyza Nepalyň güni geläýmesin diýen okuwçylar hem bar. Diýen okuwçylar hem bar diýip Lewaply bilim işgär aýtdy. Aýrylykda gurlaşylan synçylaryň tasdiklamagyna görä, gitdigiçe güýçlendirilýän internet senzurasy we maglumat ýapyklygy türkmen ýaşlaryndaky protest meýillerini barha güýçlendirýäni çalym edýär. Maglumat üçin aýdylsa, türkmen medeniýeti daşary ýurtlarda bolýan siýasy wakalar, halk protestleri, şol sanyny tebii hadiseler barada hem ilata maglumat bermegi zerur hasaplamaýar. Balkan vilayetinin häkimetleri halk maslahatynyň nobatdaky mejlisine gatnaşmak üçin saýlanyp alynan Balkanly ýaşaýjylary uşdan tutma berk saglyk barlyklaryndan geçirip başladylar. Barlyklar zerarly sebitiň saglyk öýleriniň we hassahanalarnyň bir näçesi adaty näsaglaryň aglabasyny kabul etmegi wagtlaryň besetdi. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 10 sentýabrda sebitden maglumat berdi. Vilayet boýunça 1000 golay adam halk maslahatynyň nobatdaky mejlisine gatnaşmaly edildi. Olaryň arasynda deputatlar, aksakal ýaşullar, medeniýet işgärleri we talipler bolup, olar bir görnüşde saglyk barlygyndan geçirilip başlandy. Diýip ýagdaýlardan habarly Balkanly medeniýet işgäri anonimlik şertinde gurrun berdi. Türkmen mediasy tarapyndan halk häkimetiniň iň ýokary wekilçilikli edarasy atlandyrylýan halk maslahatynyň nobatdaky mejlisiniň sentýabr aýynyň 19-nda Aşgabat şäherinde geçirilmegine garaşylýar. Paýtagta gitmeli edilen gatnaşyjylar häzir saglyk öýlerinde Balkanawat vilayet hassahanasynda, sanitariýa we epidemiologiýa stansiýasynda, Spit-Wich merkezinde saglyk barlyklaryndan geçirilýär. Şeýle-de olardan inçe keseller merkezinde hepatit ýokançlygy boýunça barlyklardan geçmek hem talap edilýär diýip ýagdaýlardan habarly saglyk işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Bu barlyklar zerarly sebitiň saglyk öýleriniň we hassahanalarnyň bir näçesinde häzir saglyk barlygyndan geçýän gatnaşyjylaryň we adaty näsaglaryň sany juda köp. Balkanawatly lukmanlaryň ençemesiniň aýtmagyna görä, bu saglyk edaralary adaty näsaglaryň aglabasyny kabul etmegi wagtlaryň besetdi. Aşgabada gitmeli adamlardan ýaňa ýönekey halkyň saglygyna seretmäge wagt ýok. Häzir 1-2 saglyk öýleri şeýle-de Balkanawat vilayet hassahanasyna
yüz tutyan näse gyrayetler kabul edilmeýär. Sebäbi lukmanlar şu epde aşamada uğradylmaly halk maslahatyna gatnaşyjylaryň saglyk barlyklaryny geçirmek bilen başagay diýip ýagdaýlardan habarly saglyk işäri anonimlik şertinde gurrun berdi. Saglyk işärleriniň tasdiklamagyna görä häkimiýetler halk maslahatyna gatnaşyjylary öňkü ýyllar bilen deňeşdirilende şu ýyl hasta çuňur saglyk barlygyndan geçirmegi talap edýärler. İçkin analizler alınýar. Adamlar berk barlanýar. Giden kagıllary doldurmaly. Gatnaşyjynyň saglyk kepilnamasynyň bir nusgasyny prezidentin howpsuzlygyny gözegçilik edýär. Ýene bir nusgasyny halk maslahatynyň geçirilýän mejlisler zalyny. Yeni de bir nusgasyny ýurdun saglyk goraýşy derman senagaty ministrligine tapşyrmaly. Giden bürokratik alada. Diýip Balkanawatly Lukman soňu bilen gatnaşyjynyň saglyk kepilnamasynda näsazlyk çykan ýagdaýynda özleri üçin gowy bolmajakdygynyň duýdurulandygyny hem aýtdy. Azatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada vilayet häkimliginden, agzalan saglyk edaralарyndan we ýurdun saglygy goraýyş we derman senagaty ministrliginden tesbir alyp bilmedi. 2023-nji ýylyň 21-nji ýanwarynda döredilen halk maslahatynyň her ýylyň sentýabr aýynda geçirilýän meclisine ýurdun ähli vilayetlerinden müňlerçe adam gatnaşdyrylýar we adatça olar häkimiýetler tarapyndan saýlanyp seçilip alınýar. Türkmenistanyň häkimiýetleri we resmi media serişdeleri bu guromanyň ýaşullaryň danallygynyň ýaşlara ýol görkezüji bolup çykyş edýän, nesilleriň dowamlygyny üpçün edýän we milli jewisligi putolandyrýan gepleşik meýdançasy bolup hyzmat edýändigini aýdýarlar. Şeýle-de onuň mejlislerinde raýatlaryň ýaşaýyş derejesini ýokurlandyrmaga gönükdirilen çözgütleriň kabul edilýändigi hem nygtalýar. Emma gatnaşyjylaryň we türkmenistanlylaryň ençemesi muny halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň we onuň maşalasynyň eýýäm kabul edip goýan kararlaryny, ähli sözlerini el çarpyp bir agzdan makullamak we göz üçin geçirilýän görkezme mejlis atlandyrýar. Bu ýygnak il arasynda halk maslahaty dälde halk masgarasy atlandyrylýar diýip Balkanawatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. 20 awgustda Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň ýolbaşçylygynda halk maslahatynyň prezidiumynyň mejlisi geçirildi we onda edaranyň nowatdaky mejlisine görülýän taýýarlyklar ara alınıp maslahatlaşyldy. Muňa garamazdan häkimiýetler we resmi media halk maslahatynyň nowatdaky mejlisiniň gün tertibi barada ilat köpçüligine açaçan maglumat bermän gelýär. Polşa öz howa giňişligine giren Russiýanyň pilotsuz enjamlaryny urmak üçin harby uçurlary atmana galdyryp bir näçe dronyň ýok edilendigini aýtdy. Hökümet muny agresiýa hereketi we NATO bilen Ýewropa bileşigine agda ýurdun garşysyna giňe urumly provokasiýa diýip atlandyrdy. Bu waka Russiýanyň 2020-nji ýylyň fevralynda Ukrainada dolu gowrumly urşa başlamagyndan bäri NATO'nyň bir agdatynyň ilkinji gezek od açmagy boldy. Polşa şeýle-de daşary hoplary bilen bagly maddanyň çäginde hyzmatdaşlar bilen konsultasiýalary geçirmek üçin resmi haýyş bilen ýüzlendi. Dünýäce Polşanyň howa giňişligi köp sanly Rus dronlar tarapyndan bozuldy. Howpsuzlygy gönnün-göni howp salan dronlar uruldy. Diýip Premier Minister Donald Tusk 10 sentýabrda adatdan daşary hökümet ýygnygynda aýtdy. Ýewropanyň liderlerinden Russiýa garşy berk ýazgyrmalar beýan edilýän mahaly. Tusk bir gijede Polşanyň howa giňişliginiň 19 gezek bozulandygyny, bir näçe dronyň Belarusdan uçurulandygyny we azyndan 4-üsiniň urulandygyny aýtdy. Howpsuzlygy howp salan bu dronlaryň urulmagy syýasy ýagdaý üýtgetdi. Bu sebäpli hyzmatdaşlar bilen geçirilýän maslahatlar NATO şertnamasynyň 4-nji maddasyny başlatmak goýunça resmi haýyşa uruldy. Diýip Tusk belledi. Bu madda agza ýurtlaryň territorial bütünligine, syýasy garaşdyrlygyna ýa-da howpsuzlygyna hop awanynda bilelikde konsultasiýalary geçirmegi gözüňünde tutýar. NATO'nyň mitbuat wekili öten aksam ýaranyň uçurlarynyň hyzmatdaş ýurtlaryň howa giňişliginde howp hökmünde hasaplanan nysanalara garşy ilkinji gezek hereket edendigini aýtdy.
Bu bizim raýatlarymyzyň howpsuzlygyny hakyky wöküm döreden agresiýa hereketi. Deyip Polşanyň ýaragly güýçleriniň operasiýa terkerdeligi sosial ulgamda ýazdy. Tusk çäk bozulmagy sebäpli adam itkisiniň bolmandygyny aýtdy. Bu waka Moskwanyň Ukraina garşy amala asyran giňgerimli hüjümlerine gabat geldi. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski Russiýanyň 15 sebite adından 415 dron we 40-dan gowrak raketa atandygyny, bir adamyň ölendigini, 300-niň yara alandygyny aýtdy. Ol gün watary hat güýçli jogap bermäge çagyrdy. Moskwa ilmidama çäkleri tinap görýär. Eger güýçli garşylyk bolmasa, ol şu görnüşde hereket etmegini dowam etdirýär dip ol aýtdy. Putin, Kreml ýa-da Russiýanyň Gorunlyk ministrligi hadise boýunça tesbir bermedi. Emma Russiýanyň Polşadaky wagtlyň ilçisi Andrey Ordas, RIA Novosti döwlet habar gullugyna beren beýanatynda Moskwanyň bu aýplamalary esasyz diýip hasap edýändigini, dronlaryň Rus gelip çykyşyny subut edýän delilleriň görkezilmändigini aýtdy. Bu ağırlıkta Kiýewiň günwatarly hyzmatdaşlary Russiýa garşy täze sanksiýalary maksatlaşyp, şeýle hem urusdan soňky howpsuzlyk kepilliklerini isläp düzmäge tinanýarlar. Emma bu öňgörülmedik özgörüşlik gepleşikleriň petigi diýran wagtyna gabat geldi. Prezident Vladimir Putin Zelenski bilen duşuşmakda nidowrýär we öz öňünde goýan maksatlaryna ýetmek üçin güýç ulanmakdan gaýtmajakdygy bilen haýwadatýar. Häzirki wagtda Russiýanyň güýçleri Ukrainanyň gündogurundaky Donetsk tebitinde täze ýerleri ele geçirmek uğrunda hüjümlerini güýçlendirýär. Polşa şol sanda Warsawa bilen birlikde 4 howa menzilini ýapandygyny aýtdy. Russiýa Ukraina garşy yüzlerçe dron we raketa bilen edýän giňmeçwörli gany hüjümlerini dowam etdirip, onlarça adamyň ölümine we şiketlenmegine sebäp bolýar.